Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 yılın 3. noyabr hepdäriniň pençemi günü. Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallarına hoş geldiňiz. Şu günkü çykyşymyň temasy Redut husus harby kampaniyasy Türkmenistanyň tutsaglary uruşak diýär. Ine şu arada gelin gepleşip geçirelim. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiniz ýaly 24 fevralda Putin Russiýanyň merkezi kanallarına çykyş edip Russiýa Ukrainada ýürüýtirilen harby operasiýasyny geçirmeli elan etdi. Ine şol Russiýanyň media kanallarına çykyşlary göre Putin Ukrainanyň paýtagty bolan Kiýewi 3 günne basbalar diýip aýdyldy. Ýöne yalan maglumatlary ulan Putin aldyga düşdi. Şu näýem uruşyň 254-nji güni we Russiýa iýde çekilip ýatyr. Sentýabrdan başlap şu iýde çekilip indi tiýden Ukraina Rossiýanyň goşunlaryny öz ýanky territoriýa çäklerini daşna çykaryp öz öňki utulan ýerlerini ýene-de iýine eýele alar. Bu uruş Putinin goşunlary Ukrainada hem adamlar gyrýarlar, hem bannisalary, çağrıl mekteplerini, roddomlaryny hemme zatlaryny partlap Ukrain halkyny gyryp ýörler. Ine şol ýaly edin betbagçylyklary göre bütün dünýä gurmaly Rossiýany terrorist diýip elan etdiler. Putin bolsa esas halkara terrorist diýip elan etdiler. Sebebi Russiýa ýürüýtirilen operasiýa geçirmän şoň adyny ulan hakykatdan hem bolsa ulu uruş söwüşini Ukrainada hiç hili manysy, her ay bir many tapyp, ol manlarym ýitip manysyz uruş geçirýär. Öz halkyny gatar ýagdaýa salan, öz halkynyň haklaryny dogly unudan terrorist Putin öz halkyny we Russiýany katastrofa akydyp otyr. Ine şol görüş ýöne görüşde Russiýanyň Ukraina garşy agresiýasy bu bir zulümüň ýaşylyga garşy görüşi. Ine şonuň üçin dünýädäki bütün azat döwletler Ukrainany gowlaýar we Russiýa öz garşylygyny bildirýär. Şu günde Russiýany 6 döwlete goly gowlaýan döwletler bar. Onuň birinjisi Afrika ýurtlary. Birinji bolup Demirgazyk Koreýa bilen Afrika ýurtlary. İran, Demirgazyk Koreýa we Afrikadaky iň bir diktator ýurtlary. Jemi 6 döwlet gowlaýar. Başga gowlaýan döwletler ýok. Merkezi Aziýa Putin gowlamakdan gaçýar. Ofitsialna resmi taýdan bildiren sebebi gowlawy bildirse gün sanksiýa düşýär. Ýöne Türkmenistan şu wagtda öz üýtgeçik ädimlerini edýär. Özüniň logika tarapyndan ýanky hiç zada gabat gelmeýän ädimlerini edýär. Bir tarapdan seretseň şu Türkmenistany dolandyrýan häkmet, ýagny iki sany ataly ogul Berdimuhamedowlar haýsy döwürde etdiler. Näçip Russiýanyň strategik partner boljak bolup ülüşjek bolýarlar. Putinden medal aljak bolup ataly oguly ikisi ýarşýar. Näçip? Gelin şu zatlar tetkik geçelim. Ine mass media yerleşen durulmaglyklara göre Ukrainada Russiýanyň 120 000 golay eskeri wepat boldy. 150 000 golay eskerler maýyp bolup öz ýanky ýerlerine geldiler. Şonuň üçin öleniň esas bölegi elit harby gullukları we ýokary derejeli ofisiýerler. Inne Rossiýada harby gullugyň derejesi ýanky has beselli. Şonuň üçin şoňa esaslanyp harby esker ýetmezçi zirarly Russiýanyň hususy harby kampaniýalary Merkezi Aziýanyň döwletlerine türmelerden tutsagda ýatan adamlary uruşa kontrakt boýunça akyp başladylar. Esasan rus dilini bilýän, rusça düşünýän adamlary alýarlar. Bu mobilizasiýa gizlin geçýär. Gelin men size Russiýanyň türmelerine nähil mobilizasiýanyň gidýänini görkezeyim.
Hormatly vatandaşlar, ine Feridun şul adama Prigojin diýilýär. Şul ÇVK, Частная военная компания, ýagny husus harby kampaniýasynyň ýolbaşçysy Prigojin. Öň Putinin powry bolup işleýär. Ine şul adam Putinin ýanky yktyýarlygy bilen hökümetden pul alyp ÇVK açyp bir topor gadagan missiýalary, ýagny harby jenaýat işlerini bütün dünýäde geçirýär. Ine şul ýaly bizim maglumatlarymyz bar. Türkmenistana gelip Prigojin'den başka bir ÇVK Rudet diýip bir ýagny harby hususy kampaniýasy gelip Türkmenistana türmelerde harby ýanky uruşa akderýaly adamlary tutukda ýatan adamlary beýaşyda goly adam akitdi. Bize gelen maglumatlara göre şol adamlar Rossiýa bardylar. Şu Rossiýa Podmoskowyada bolup, şo ýerde onun içinde ýanky taýýarlyk türgünüşikler geçip, eşiklerini alıp, kontraktlara gol çekip, Rus pasportyny eline berip, şolary türkmenligini gadagan ýagdaýda düşündirip, ýani türkmenligini hiç ýerde aýtmalýar, Ukrainada ýanky tutsagy düştüde aýtmalýar, bolmasa onuň dogun arnaşlaryny gyrarlar diýip, ýanky şol şertde şol adamlar aldylar. Türmeden gizli ýagdaýda alynan adamlar Rusça bilýän adamlar. Bir-birden ýanky gepleşikler geçirip şolary ýygnadylar. Biz häzir ýanky halkara gurumlar bilen işleýär. Onda da Alaytada ýagny bir minut. Alaytada ýagny şul harby jenaýat işleri boýunça işleýän ýürüýti gurumlar bizim bilen habarlaşdy we şol informasiýany garaşýarlar bizden. Egerde siziň dogun arnaşlaryňyz, ogluňyz, kakaňyz, dogunuňyz şol ýaly waka duşan bolsa we bir kanun ýagdaýda Türkmenistanyň türmesinden
Rossiya akıdılıp, o yerden Ukrayna geçirilip, uruşda, yani mecbur ýagdaýda uruşda uruşa gatnaşan bolsa, onu bize şu maglumatlar gerek. Bize video, foto, atlar, telefonlar, hemme maglumatlar gerek. Biz onu metbuatda çap etmen, günden güni şol harby jinayetleri dirňeýän gullugy geçirip, Türkmenistanyň häkimetiniň ýolbaşçysy Serdar we Gurbanuly Berdimuhamedowlary harby jinayetiň tribunalyň öňünde jogap berdiler. Şu ýaly maglumatlar egerde sizde bar bolsa, kyn görmän şu videonyň aşagynda men e-mail adresimi goýar. Şoňa iýeriň näme maglumatlaryňyz bolsa, bir ýerde eşden dadyňyz bolsa, bir ýerde ýa-ni tanıyan adamyňyz bolsa, hemme maglumatlar bize gerek. Biz безопасность garanti berýär. Hiç hili howp size salynmajagyny garanti berýär. Türkmenistanyň hökümeti gidin ýagdaýda köp zatlar edýär. Bu işler dine Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozmak däl, hatta halkara konwensiýalarynyň ılaýtada harby jinayetleriniň ýa-ni normalaryny bozýar. Şol harby jinayet işleri hiç wagt jinayet wagty ýokdur şoň. 30 ýyldan 40 ýyldan biz häzir Türkmenistanyna özgörüşler geçirsek, şol adamlary eger şol işler edilen bolsa, ýene de 5 ýyldan, 10 ýyldan, 20 ýyldan jinayet çekilýär. Şoň üçin men Türkmen hökümetine bildirýän, şu jinayet işlere goşulma, iki sany kezzap, narkoman, Ataly oğul Berdimuhamedowlar diňläp kanunlar bozmak. Siz konstitusiýa, Türkmenistan konstitusiýasynda ýazylan maddalar bozulmagyňyzda ol bir jinayet. Ýöne halkara konwensiýalaryň, halkara şertnamalary bozan ýagdaýyňyzda, Türkmenistanyň gol çeken şertnamalaryny bozan ýagdaýyňyzda, onda siz halkara tribunalyň öňünde harby jinayet boýunça dirňelersiniz we jinayete çekilersiniz. Ine şu ýaly maglumatlar bar. Inni ikinji aýtjakladym. Biz häzir türmelerde gıynamaklara karşı halkara gurması bilen işler. Egerde sizde ya da sizin doğun anlaşılığınızda bir kanun türmelerde yatan adamlar bir kanun ýagdaýda olur gıynasalar ya da bir kanun hareketleri şolara karşı ulanan bolsalar, bize şol maglumatları iýerin. Biz şol maglumatları ýygnap, foto, videolaryny şu edara gurama geçirirse Türkmenistanyň iksan prezidentini, ýagny bir ofisial bir resmi taýdan resmi taýdan näle hakyky Gurbanuly Berdimuhamedowlary jinayete çekip halkara tribunala eltersin. Hurmatly watandaşlar, demokratik opozisiýa halkara meýdançasynda hereket etip başlady. Biz günne gollugy beýlik döwletlerden, azat döwletlerden alyp başladyk. Şu golluglar bize Türkmenistanyň içindäki bar bir kanunçylykları durulmana kömek berýär. Demokratik opozisiýa Türkmenistanyň diktator rejimini yıkmak meselesi boyunca köp işler geçirdi. Demokratik opozisiýasyna Türkmenistan rejimini yıkmak bir ul meseledir. Biz onu yıkbilýäs. Biz yıkmak için hemme algoritmi düzdük. Beýerde başga bir mesele emele geldi. Egerde biz şu rejimi yıkan ýagdaýymyzda şu iki sany adam Putin'e ýüllenen wagty Putin 48 saatyň içinde şol täze gelen hökümeti atıp Gazakstany ýaly goşunlaryny ýerip atyp ýatyrar. Şol gan döküş bolmaz ýaly. Biz arkamyza, biýilimize halkara gurumlary goýup, halkara döwletler goýup, gollup almasak biz rejimi aýryp we şonu saklap bilmeýär. Rejimi aýyrmak bir kyn meselede, şu aýrylan wagtdan hökümet saklamak we täzeden ýagny azat saýlawlary geçirip Türkmenistan demokratik ýola goýmak üçin 6 ay ýaly wagt gerek bar. Ine şol 48 saatyň içinde Putin goşunlaryny ýerip Türkmenistana adamlar gırarda opozisiýonерler gırar.
Şol zatlar gözüňde tutup biz ulu taýýarlykly geçer. Ine şonuň üçin iksany, kezzap, öz watana dönük Gurbanuly we Serdar Berdimuhamedowlar Putiniň aýagyna ýykylyp ondan medal baryn alýarlar. Hormatly watandaşlar, men size özüne siýasatçy diýen Iksan Kezzapyň alyp barýan masara siýasatyny görkezeýin. Ine Gurbanuly Berdimuhamedow bir günlükde Rossiýa Sankt-Peterburga resmi sapar bilen bardy. Birinden 3-nji noýabra çelli Gurbanulyň Russiýanyň federal geňeşi bilen Sankt-Peterburgdaky duruşy boldy. O ýerde mejlislara hyzmatdaşlygy we Rus türkmen universiteti barada şertnamalar baglanşyldy. Ondan naşary Valentin Matvienko we Gurbanuly Berdimuhamedow Rossiýanyň Federasiýa geňeşi bilen Türkmenistan Milli Geňeşiniň halkara maslahaty arasynda hyzmatdaşlyk geňeşini döretmek baradaky şertnama bolçakdylar. Gelin men size bir näçe parça video görkezeýin. Şo ýerde siz özüňiz doly şu zatlary görüp özüňiz görürsiňiz şo bir bolup geçen zatlary. Ünsüň şo Valentina Matvienko Rossiýanyň Federasiýa geňeşiniň ýolbaşçysy. Ine şoňa olam bir kezzap Valka stakan diýerler. Şu bir stakan araga bir topar zatlar düzet, ýani para beren aýa. Putiniň daşyny şuňkuny esas kezzaplar ýygnandy. Biz Türkmenistana ine parahory kezzaplar diýen bolsak, Russiýa ondan beter. Men gysgaça düşündirsem şeýle bolýar. Maksatnamasy Rossiýanyň Federasiýa geňeşine çykyş eden öz tohunyň gahrman arkadagy bir topar zatlar etdi. Hiç ilim manysy bolmadyk ýöne şol Türkmenistan döwletini hata edýän bir ýurt görkezjek bolup, ýurt bar diýip görkezjek bolup, Rossiýa terrorist hökümetiň öňüne baryp şolara gulluk edip şöyle çykyş eden bolýar. Hormatly watandaşlar, ünsüň meni öňüme aýdyp gelýän Türkmenistan maskara hökümetiniň ýolbaşçylary Serdar we Gurbanuly Berdimuhamedowlaryň hiç hili bütün dünýäde awraýy ýok. Halkara awraýy nol. Nolam diýende, ýani seniň bilen şertnamalar baglaşýar, bir topar Ýewropa döwletleri, azat döwletler seniň bilen işleşýär. Bularň imiji, bularň ýani ýüz geçbi minus. Ulu bir minus. Ol mektepde molimler aýdýar, sana ikilik däl, sana ulu minusly ikilik. Ine şu ýaly, şoňa
yankı imece direjeti şunu yani. Men hem şu zatlara diyen gel Rusya, bütün dünya sanksiya verip Rusya'nı yankı bütün dünyada onu çelli üstüne vurup onu terörist hükmüne karşı alayan hata edilen olsa bu özüne yine ulu halkara yemiş deyip şöyle varıp şöyle Putin'in elinden medal alıyor. Ondan her vakt bizim vatandaşlarımız ayya yine aktivistler Türkmenistan matkar ediyor, Türkmenistan prezidenti matkar ediyor. Bundan beter matkarçılık yok dünyada. Bütün dünya şuna seyredip, men bütün dünyadan yani haberlanıp dur. Bir topar jurnalistler men haberlaşıyor da bunlar idiodam derler. Kirlisinden bir samtık yani. Benim bu samtık değil, bu narkoman samtık. Psikik taraftan yani kirlisinden narkoman samtık yani o derecesi has ulu. Yöne idiottan. Yine şu Allah'ta olup geçiyor. Yine niyeden maskarçılık oluyor. Yine niye Türkmenistan'ın avrayı kim Türkmenistan avrayı yıkıp şu maskarçılığa iltiyan adamı. Gelin yine iyi devam edelim videonun. Hormatly vatandaşlar, ünt verin. Rusya häzir kune izgoy dünyada. Rusya'nın esasanan Putin'in alıp baryan siyaseti bütün dünyada bütün adamlara hop dürüdüyor. Hop dürütmenin sebebi Ukrayna'da Rusya'nın utulmağından korkup sebebi Rusya Ukrayna'da utulsa onu Putin'i öz halkı yok eder. Putin'in daşındaki adamlar Putin'i yok eder. Şundan korkup yani öz halkını Merkez Asiyan halkını odat ya, Ukrayna söğüşüne ya. Tayarlıklı, yani yara vermeyen odat ya. Yöne ona karşı bütün dünyanın öňe giden teknologiyalar, yani yargılar Ukrayna kömekine gelip Ukrayna'n halkı, Ukrayna'n eskerleri, yine onun sani esker Angliyada öwrenli, yani hünärmetligini, Fransa'da, Amerika'da öwrenip gelip şu täze öňe giden yaragylary ulanyp hiç kynçylyksy eskerlerini, Russiýanyň eskerlerini görýärler. Ine şu ýaly terrorist bütün dünyada izgoy, hiç kim ýanyna barmayan, hemme döwletler bundan gaçýan, nerukopajatny adamyň ýanyna baryp, şul maskarawa serin ýüzüne narkoman, bu torun psikiktadan giden idiot halk geňeşi basyp alan Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň yani şahsi, diplomatik, halkara yeňişi hükmüne özüni duýýar we Putin ýanyna oturuny birinjinde nira giýjegini bilen. Putin ýykyldy aýagymy ýala diýse-de şoňa taýyp. Ünsüň. Ünsüň. Maskara biz tarihi dokumentlere gol çekdik diye. İksan döwletiň giňeşliginiň arasyndaky komissiýany düzdük diye. Han tarih zatda. Bu
Bu siyasetçi Türkmenistan diňe maskara eden o. Bütün dünyada özüne maskara ediyor. Özü bir ulu wezifeli bolansoň şoň ýanky maskarasy bize diýer. Her bir Türkmen halkynyň adamna, her bir Türkmen watandaşyna şoň maskarasy diýer. Sebäbi şu ýaly A harpyna şermenler. Siyasatda nolumda minus hiç sada düşünmeyen halkara ýanky gurumlarda işläp bilmeyen halkara meydan satma siyasatyny ýürüdip bilmeyen adam Türkmenistan diň maskara edýär. Ýygyder sevdeliň şu bilýän. Ünferin vatandaşlar yine Gurbanul Berdimuhammedow Russiýanyň öz halkyna berilmeli medalyny alýar. Öz halky ýaly, Russiýanyň grajdany ýaly. Russiýa hyzmat edýän agent ýaly. Men şoň üçin diýen bu watan dönügi. Ýolbaşçy Türkmenistanyň ýolbaşçy hiç wagt daşarky döwletiň medalyny almaly. Şol medal näme üçin berilýär? Seni baglanşykly bolur ýaly. Sen şol döwlete hyzmatdaşlyk eder ýaly. Şoň üçin medal berilýär. Egerde sen döwletiň ýolbaşçysy bolup, ýani şertnamaly bolsaň, sen beýleki döwletler ýaly, döwletiň ýolbaşçysy ýaly özüň dastoýny alyp barmaly. Beýleki medallary almaly. Sebäbi sen edýän işiň Türkmen halky üçin edýän. Sen Rus halky üçin zat eden o ýerde. Sen Rus halkynyň prezidentiniň medal almana hakyň ýok. Hiç şeýle. Özem bu medaly ýanky Ünferin bu medal Rus medaly. Ünferin Орден за заслуги перед Отечеством России. 4-nji ýanky derejeli. Ol gahramanlar berilýär. Diýmek bul biziň watanymyzy Putina satýar. Biziň hemme ýanky watanymyzyň avantajlaryny Russiýa satýar. Ine şoň üçin Putin öz guly hökmüne belli etmek üçin şoňa medal berýär. Bul intek dogry maskarçylykda bu maskarçylygyň ýygy bar. Ünferin yeni bir kez daha öködeýin. Yine bu kez daha santyk siýasatçy. Narkoman, Ünferin bunun Russiýanyň medalyny döwüşini takyp, ýani dünýäde bütün dünýä çempionatyny utdum siýasatda diýip gezip ýör. Bir santyk bu. Bu bir maskarçylyk. Diplomatik ýagdaýda ýa-da halkara aragatnaşyklary düşünýän adamlar o düşünýär. Bu bir maskarçylyk döwlet üçin. Näme üçin? Sebäbi şol ikisany idiot Putin'den medallar alyp men başta aýdandyr. Bular Putin'in gullary ikisi. Putin'e gerek bolsa Türkmenistanyň ine hususy harby kampaniýasy Rudet diýip ol günüden güni ýanky Gorunç ministrligiň kampaniýasy, urun kampaniýasy we şondan finansirowanie geçýär. Men şonu derine alyp barýan Ýewropa, ýanky Ýewropadaky ekspertler bilen görüşdüm. Şol kampaniýa Gorunç ministr, Russiýanyň Gorunç ministrligi tarapyndan döredilen özem hususy kampaniýa ýeti bir zat bolsa, ine biz degişlerimiz ýok. Bu kampaniýa bu öýler işleýär diýip gyra çekler ýaly husus kampaniýany etdiler. Şo ýerde
bizim grajdanlarymyz we beýlek grajdanlaryň şturmawik hökmünde ulanýarlar. Şturmawik diýmek dini ataka. Goranmak üçin näl? Ya da yani hücum edip arasında gorulmak näl? Dini ataka. Şturmawy. Ol adamlar oda taşlamak. Ine şonuň üçin Türkmenistanyna şol hususy harby kampaniýasy Rudet öz mobilizasiýasyny geçirýär. Bize şu maglumatlar berýär. Ine onan iksany idiot Putinin gullary Türkmenistanyna öýlerini gahrymanyny arkada we arkada Serdar diýen atlary dakyp öz tohumynyň gahrman arkada we öz tohumynyň arkada Serdary Türkmenistanyň ihtiýarlyklaryny, Türkmenistanyň avantajlaryny Putina satyba däl, ýöne berýär gorkujagyna. Men şoň üçin diýdim başda, Türkmenistanyň demokratik opozisiýasy elinde hemme instrumentler bar. Türkmenistanyň rejimini aýyrmak üçin. Ýöne biz 48 sagatdan köp saklanyp bilmez. Putin iksany öz iti üçin goşun taşlar. Şoň üçin şol iksany adam Putina ýykylýar, halka ýyklanok. Halk ölýär, wiza ýerdiýär, öýde ünsün beren halk. Diňe Putinin gullugy edýär. Sebäbi bular halk gullugy ýok. Bular hiç şeýle gullugy ýok Putindan başga. Bular halky güç hökmünde görenoklar. Bular hökümetde işleyen adamlar gul hökmünde görýärler. Minister, vice-premierler olar güç hökmünde görenoklar. Bular Putini güç hökmünde görýärler de we şonuň gul bolup Türkmen halkyna, Türkmenistanyň behwidine garşy işleýärler. Şol arada iksan parahor bolan soň öz parahorlaryny edip baýýarlar. Ine Türkmenistanyň iksan prezidentiniň medally arkadagly, medally gahrman arkadagly adamlaryň ýagdaýy şeýle. Ine hormatly watandaşlar, sizleriň ine Kremlin saytyna ýürüýdi, Russiýanyň prezidentiniň saytyna ine ýazylýar. Türkmenistanyň prezidenti Putin, Vladimir Putin вручил экс-президенту Туркменистана Гурбангулу Бердымухамедову орден за заслуги перед Отечеством 4-й степени. Россияның hükümetinin öňündäki hyzmatdaşlygy eden üçin 4-nji derejeli medal berdi. Gönden göni ýa-da belli. Bu näme diýär? Bütün dünýä ülkeler. Şunuky adamy men gullarym şulara zat diýmän diýip, ýa-da bütün döwletlere aýdyş bolýar. Ine ünswerin edil şol ýagdaý Gazaqstan döwletinde bolup geçdi. Gazaqstan döwleti Rossiýa has ýakyn. Gazaqstan döwleti Rossiýadan has köp gorkmaly sebäbi o ýerde ýa-da ferket ýok. Rossiýa goşunlary gönden göni ýitip bilýär. Rossiýa goşunlary Baykonurda, Gazaqstanyň 3-4 ýerine ýerleşýär. Uly toparlar. İstenik wagty hökümet basy alýar. Ünswerin bolsaňyz ýanwarda 4-den 7-sine çeldi. Rossiýanyň goşunlary girip Gazak polisiýanyň eşiklerini ýyp Gazak halkyna atdylar. Ine şol adam Tokayev, men muny aklamak we garalamak ýöne şol adam ünswerin Tokayev отказался от российского ордена в РФ, заявили, что награждение не планировалось. Ine Tokayev şuraya Putin orden berenne men orden alamak diýip ýa-da gönden gün Putin aýtdy. Orden alamak diýip. Men orden öz döwletinden alamak, sembole daşar döwletden, ýa-da onu da Ilaytada daşar döwletden hiç medal orden alamak diýip Putinin ýüzüne aýtdy. Ine şuraya prezident öz garaşsyzlygyny görkezýär. Öz alyp barýan siýasatyny öz halky üçin, öz döwleti üçin alyp barýany görkezýär. Ine şol adam öz döwletini maskara edenok, öz döwletiniň awraýyny aldyrdy. Ine iksan jella, kezzap, idiot, narkomanlar Türkmenistanyň halkary meýdançasyna maskara edýärler. Sebäbi bu ol wideony diňe men size görkezýär. Bütün dünýä görýär. Bütün dünýäň jurnalistleri, ekspertleri, halkary gurumlar, döwletiň ýolbaşçylary, olaň administrasiýalary şu zatlara üns berip izarlap gelýärler. Ol üçin utançly ýa-da bular hata edýän ýok. Hiç kim hata edýän ýok. Bular döwlet meşgulüne siýasaty atpart bilen oklar.
Bunun hiç il maksatnamasy ýok. Bunun hiç il maksatları ýok. Bunun esas maksady öýdüp büýdüp tohum bilen padşalyk etmeliler, halky gyryp baýlygyny ugrulmaly. Başarsak döwletini hem ugrulmaly. Hormatly watandaşlar, ine men size şu zatlaryny näçe görkezdim. Sizin şu zatlara sizin görüşüňiz, sizin şu zatlara garaýşyňyz dogry bolar ýaly. Ine şoň üçin men size ine şu videolary görkezip, şu bolup geçen wakalary size jikme-jik düşündirdim. Biz zulümden diýinmeli. Hökümet basalan iksan idiot Berdimuhamedowlardan diýinmeli. Demokratik opozisiýasy diktatorlary sizin kömegiňiz bilen aýryp bilýär. Häzirki günde biz öz opozisiýanyň, halkara gurumlaryň arasyndaky gatnaşyklary güýçlendirip, arkamyza şol güýçli döwletleri goýup, ýöne halk bilen özümiz meseleni çözjek bolýar. Ertirki günde biz şu rejim aýramyzda halkara gurumlar, halkara azat döwletler biziň ýanymyzda, Ukrainada ýaly, Gruziýada ýaly ýanymyzda durar ýaly we bizi Putin ýaly terroristler öldürmedi ýaly. Ine şu işleri geçirip durdy. Hormatly watandaşlar, bize Türkmen halkyna öz demokratik ýoluna, diňe şu rejim aýranyna däl-de öz barýan ýoluny halkara gollawlar gerek. Halkara gollawlar bizi diňe gollamalar, olar bize ösmäne tehnologiýalar bererler. Olar biziň ösmek üçin öz siýasy sistemalaryny, ykdysat sistemalaryny düşündirerler de biz olardan köp zatlar öwrenip Türkmenistany täze gidiş sistemalaryny uranyp östürmäne mümkinçiligimiz bolar. Şonuň üçin demokratik opozisiýa ýygyry işleýär we netijeler gazanmak üçin hemme zat edýär. Biz ýatamyz, biz çykyşlar etmesem köp, biz daşyndan köp işleýär. Häzir biz daşyndan halkara gollawy almasak wagt gidip dur. Putin ýykylyp gelýär. Bizim wagtymyz müçberli. Rejim inni ýykylýar. Bu rejim ortaň diýişýärli ni жизнеспособный. Bu rejim hiç ýaşap bilenok öz başda. Bu rejim Putin ýaly bir zat gollamasa, bular öz-özüçe ýaşap bilenok. Şoň üçin men hökümetde işleýän adamlara, biznesmenlere, gurply adamlara, Türkmenistanyň içinde döwlet meşwerine mesele çökbilýän adamlara, aktivistlere, jurnalistlere hemmeleri ýülenýär. Şu rejimi investisiýa etme. Öz wagtyňyzy, puluňyzy, öz maksatnamaňyzy şu döwlet bilen baglaşdyrma. Bu döwlet häzirlikçe diktator rejimi basmaly. Türkmenistan döwleti. Siz ine täze dürejek, demokratik ýoluna gitjek döwlet bilen öz durmuşyňyzy baglaşdyryň. Öz maksatnamalaryňyzy şoň bilen baglaşdyryň. Onu özörsiňiz, onu ýygyranmasyň. Bu döwlet, bu rejim şol alyp barýan siýasaty bilen bu bir ýaşap bilmejek rejim, hökmen ýykylmaly rejim. Bu wagty agyrdy. Hormatly watandaşlar, men ýene bir anons etjek bolýam. Bize türkmen diline ýazyp bilýän jurnalistler gerek. Bize türkmen dilinden, ors dilinden türkmen diline terjime et bilýän pedagogik instituty, jurnalistikany, filologiýany oturan adamlar gerek. Bize montajnikler gerek. Bize dizaýnerler gerek. Egerde kimde biriň okyby bar bolsa, ýa kimde biri şu meselede bizim demokratik platformamyz bilen işleşek bolsa, ine şu videoň aşagyna men e-mail adresy goýarym. Şoňa ýazyň, biz siziň bilen habarlaşar. Öz kontaktlaryňy ýazyň, biz siziň bilen habarlaşar. Habarlaşmak we işlemek ol hemme huk meselelerini gözüňde tutular, işleşenler we iki tarapam, siz we biz iki tarap bolup diňe ötüş ýoluna gider we bir-birine diýerek gider. Şoňa sağ olun.